Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe telekeçiligi, hususiyetçiligi ösdürmäge giň mümkinçilik açylga. Bu orada hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan özgertmeleri, täze başlangyçlary ýokary netijelere betlenýär. Arkadaýly gahrman serdarymyzyň Eýlurt Bähwedine gönükdirilen işlerinden ruhlanyp zähmet çeken Aşgabat şäherindäki Hasar Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmenleri häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda işlemäň ýörelgelerini ussatlyk bilen özleşdirýärler. Bu ýerde alıcılar tarapyndan uly islige eýe bolan süýjük we könümleri öňürilýär. Häzirki günlerde etati işler bilen birlikde täze bayramyna niýetlenen towgatlaryň taýýarlanylmagy aýratyn ähmiýetliler. Hojalyk jemgyýetiniň değişlik kärhanasyna täze towgatlarynyň 150 000 gowrak taýýarlandylar. Barha artýan isle bayramçylyk önümleriniň ýokary derejesini kesitleýär. Kärhanada önümleň hilini ýokarlandyrmak, möçerini artyrmak bilen birlikde dünýä bazaryna aralaşmak, halkara gatnaşyklaryny puhtalandyrmaklygy aýratyn üns berilýär. Hasar harit nişanly ýazgy tatyna Türkmenistanyň öňürilen ýokary hili önümler eýem Russiýanyň, Iranyň, Owganistanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Birleşen Arap Emirlikleriniň, Gruziýanyň, Ermenistanyň, Ýemeniň bazarlaryna peýda boldy. Täze 2025-nji ýylda şertnamalar baglaşylyp, Hasaryň önümleri Hytaýa, Saud Arabistana, Katara uradylar. Daşary ýurt bazarlaryna türkmen süýjük hökümlerine islegiň barha artmagy, Hasaryň önümleriniň ikrar edilmeginiň öz bolşy suwutnamasydyr. Şu nokta nazardan hojalyk jemgyýetiniň islegli önümlerini uradýan ýurtlaryň ýene-de köpeljekdigini önamli aýdyp bolar. Sarp edijiler Hasaryň önümleriniň ekologiýa taýdan ören arasyndagyny aýratyn belleýärler. Ýeri gelen aýtsak, Hasar Hojalyk Jemgyýeti türkmen kärhanalarynyň arasynda ilkinjilen hataryna Ýewropa ölümleriniň iki guwanamasyna münasip boldy. Olaň biri önümçiligiň gurulşyna, beýlekisi bolsa hilin howpsuzlygyna degişliler. Häzirki günlerde süýjük hökümleriň işdepini hasam ýokurlanýar. Ol islegiň artmagy bilen baglylar. Döwrüň talebyna laýyk alınıp barilen işler Hasaryň daşary ýurt bazarlaryna ornuny epesli giňeltmäge mümkinçilik berer. Süýjük kökeler üçin gerek bolan çyýmalan geljekde öz ýurdumyzy öňürilmegi, taşyýetlilik, baha babatda epesli öňüdüşligi adanmagy şertlendirjekdigini hünärmenler aýdýarlar. Döwlet başdanmak häzirki wagtda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri öňürmekligi esasy wezipeleň bir hökmüne kesgitledi. Bu wezipe Hasaryň işgärleri üçin esasy ýörelgi bolup durýar. Şu wagtda alınıp barilen işler öwga münasipdir. Hasarda önüm öndürmek, önümçiligiň taýlaşygyna ýola goýmak, halkara gatnaşyklaryny puhtalandyrmak boýunça alınıp barilen işlere telekeçilik ulgamyny öz bolşyny nusgalyk hasaplamak bolar. Hasaratly süýjük hökümlerçiler häzirki günlerde täze bayramyna sowgatly önümler taýýarlamagyň depgini artdyrýarlar. İşlemäge, döretmäge giň mümkinçilik açýan hormatly prezidentimize hem-de gahrman arkadaşymyza kärhanaň işgärleri hoşarlyk sözlerini beýan edýärler.